Salam hormatly ildeşler! Bugün otuzıncı sentâbr, men Narjan Muzapperova siziñ bilen. Bugün meniñ yan, men yeke däl, bugün piketimize biziñ aktivistimiz qoşuldı. Biziñ aktivistimizniñ yeğeni politzaklüçönnıylarnıñ içinde Mansur Mingelov. Biz şu günki şu tayda duracaq günümizi biziñ politzaklüçönnıylarımıza Mansur Mingelova, Dursultan Taganova, Peygamberdi Allageldiyeva ve şuña meñzeş ähli politzaklüçönnıylara hem de ähli türmede oturan halqımıza bağışlayaz. Sebebi biziñ aktivistlarımız, şu tayda oturan aktivistlarımız da biziñki yalı halqımız içün, vatanımız içün göreşip, hiç, hiç yere, hiç bir günâsız şu tayda otuyurlar. Biz şulara azatlıq talap ediyaz. Я, Nurcan Süzer, сегодня добровольно присоединилась по одиночному пикету Нарджан Музаперовой. Мы хотим освобождения наших политзаключенных, в том числе моего племянника Мансура Мингелова, Дурсултан Таганову, Пегамберды Аллагельдыеву, всех-всех-всех остальных.